tirkeşende 300 leri Agaýunus habar berdi, Bar-ha, Görogly, Görogly diýdi, Kerogly gahar-gazap bilen, Eý, perizadym, şu mala çenli şonuň, Akbeg ogly Bezirgeniň baryny, geçenini maňa näme üçin aýtmadyň? Aýdanda eliňden bir zat gelen bolsa, Keroglyny-ha aýdandyrynam. Kerogly gahar-gazap bilen çykyp barýan wagty perizat yzyndan gygyrdy, Eý, Görogly beg, gahar etme, gahar kapyrdyr. Bezirgen seniň ýaly bir atadan ýeke ýigitdir. Onuň bilen dogan bol, şoň bilen dogan bolsaň, dünýäň ýüzünde garşy durjak duşman bolmaz. Soňky gepler-ä gulagyna diýmedi munuň. Şo gelşine 40 ýigidiň ýanyna geldi, emma ýigitler meýmes bolup otyr. Görogly aýtdy, Mälim aga turaly. Bize bir meýlis, bize bu oturyşyk haramdyr. Hä, näme boldy? O 18 ýylyň pasekady ýatar eken-ä beýlede biz bärde gezip ýörüp bilmän. Oho, o nämäň pasekady? Akbeg ogly Bezirgen 18 ýyl bäri üstümize basyp söwda-satyk edip ýören eken. Şondan pasekady almandyr. Kim aýtdy ony? Perizat aýtdy. Äý, Kerogly käwagt, käwagt Perizadyň ýanyna bir gün goýberip durmaly-ow sen, ol hoşam adyny ýetirseň biziň çaý-suwumyzy Perizadam tapyp berýär. 18 ýylyň pajy dagy bar bolsa bärde ýatmak bolmaz. Atlan-ha atlan, depe-dep boluberdiler ýa. Şo gelşine gijäň ýaryna gelýärkä Kerogly aýtdy, Al ýigitler, siz birazjyk şu ýerde egleniň galyň. Men bu Bezirgeniň nähili adamdygyny, atynyň niçikdigini, ýaragynyň niçikdigini, özüniň nähili adamdygyny bir bileýin. Duşmany öňünden tanysam gowy bolýar. Emma men bir habar alyp gaýdaýyn mundan diýip, Görogly çopan lybasyna girip, sary ýaýy boýnundan asyp, Görogly beg, bir ýabynam ýasaldaň münüp gaýdyber diýip, Indi habary kimden eşiteli Bezirgenden. Bezirgenem aňyrdan gelýär, dört müneri biri-birine deň goýup, üstünden köşk gurup, ýaňky köşgüň üstünde Bezirgen gelýär, Araz çaýyň aňry ýüzünden Kerogly muny gören mahalynda, Alla janym, hakyky adamzatmyka, bir ýasalyp goýlan ýasalmyş bir zatmykan aýtdy. Oňa çenli bukulyp bir görläýin diýip ýaňky, aý münüp gelen ýylkysyndan düşäge-de muny goýberip, Emma Göroglyň özem bir gür gamyş bardy, gamyşyň içine girip gizlenip ýatyberdi, inerlerini, bu paty-putusyny, goş-golamyny Araz çaýyndan nädip geçirerkä bu janyň? Äý, Bezirgenem ýaňky inerlerden düşüp goşlary ýazdyryp, inerleriň hersini bir eline alyp Araz çaýyna girmäge aýlanyşdy. Araz çaýyň gyralary Bezirgeniň topugyna, ondan bärik giriberdi injigine, ýene süýşüberdi dyzyna. Äý, şu atly-atly ýigitleri Akdyryp akdyryp gidýän ýeri Bezirgeniň uýat ýerini ýa ýapaýy ýa ýapmaýa tybala tybala bamyr ýüzletip gidýär. Şol gelşine näme Bezirgen inerleriniň baryny geçirip goş-golamynam geçirip eline-de ulakan kepjäni alyp ýer gazmaga başlady. Kerogly aýtdy Alla janym artykmaç hazynasy altyn kümüşi bar bolmaly. Şolara görüp gitjek bolýar görüp gidendenem men baryp basyp alanda peýda berdim ha. Men ýaly äwam paşadan bolup geldim diýen Şo aýlanyp ýörşüne görse, Göroglyň münüp gelen ýylkysy gezip ýör, öz maýdalyna otlap. Ýaňkyny atyp, süýräp getirip, damagyny çalyp, derini syryp, satyrma-satyr, mut-mut bölüp, ýaňkyny gazanyň içine atyp, aşagyna paýyrdadyp ot ýakyp başlady. Äý, çalarak ýüzi kösükläp başlandan tozugyny aýyrýan, çörek bolup gaýnandan soň aç gelen Bezirgen Halajanynyň duzdan nähili bolsa, Diýseň agzyna ýok barýa diýýä. Ha, şu oturan ýeriň gazyna oturmaga içindäki goşlary ýitip gözläp barýada. Emma ýazy ýerinde göçli ýerden Birine künküne gabat gelen wagty gözüni bir ýuwdunaýyn merkeze baryp şonda samanhana gerek şol ýaly bolan dunk-dunk Emma ýaňky çorbanyň başyna çekip berilen goşlaryny ýygnap, ilerlerinem hasarlap, Ýerlerine münüp duşundan ýöräberdi, Göhür ogly aýtdy, Janym munuň bilen bir habarlaşyp, salamlaşybam bolmad-ow. Iň bolmanda muň bilen saglam-barlyk bir soraşyp, hawa, bu gepleşip bir galaýyn, mert ýigit ekenmi? Häli meň Kerogly ekenimi tanap durmy şu diýip, ýaňky gamyşlygyň içinden ala gykylyk bolup çykdy, Essalawmaleýkim, Bezirgen aga! diýip, Bezirgeniň ýüregi ýarylan ýaly bolup, hiç ýerde hiç zat ýok ýerde bir gykylyk zat çykdy, ýüregi ýarylan ýaly bir seretsem, hä biri dur. Haw inim saňa kim diýilmeli? Al Bezirgen agam men Göroglyň ýeke çopany bolýan. Aha, al Görogly agam meni seň ýanyňa ugratdy. Näme üçin ugratdy? Eý aga bilmedik bolmasaňa näme üçin diýip. Görogly agam bir geçirimli adam, bir ýyl özünden bilip paşakasyny getirer, indiki ýyl özünden bilip getirer. Her ýyl garaşdy özünden bilip-ä zat getirmedi bizden. Paşakat 18 ýylyň paşakaty bolup gitdi. Meni ugratdy, baryp şoňa aýt, 18 ýylyň paşakaty bar şony bersin diýip ugratdy. Bä, men Göroglynyň adyny eşidedim, gaýybanadan ýöne ol ýaly hakyl syrdygyny bilmedim-ow. Gelip gelip 18 ýyl paşa diýip bir ýylky çopanyny urdup beren bolsa Göroglynyň hakyny diýseň falan ýaly eken. Al ilim eger paşa gerek bolsa Göroglynyň özi beräý. Bergen aga Görogly diýen ýaman ganhor adamdyr, gelse seni öldürer, malyň dünýäňem sürer, ondan şu wagt paşa berip, Şondan soň soň bolmazmy? Eý, inim, Kerogly mertlik bolsa men-de özüm şondan kem göremok. Gelsek uruşsak, ikat degişip ortasynda eşek bolýar, el ýaly biziň aramyza düşüberersiň, sen ogly gaýdyber diýdi. Görogly bolmajagyny bilip, Gel janym şuny barlap göreýin diýip, boýnundaky sary ýaýy ýadyna düşadi. Eý, Bezirgen aga, men Kerogly aga Mustapanyň iki sany ýaýy bejerip geldim. Şu ýaýyň birini-ä özüň al diý, birinem maňa ber, biz dagda düzede çopançylyk edýän saňa gerek bolýa diý. Ynha şu ýaýy alaýyn, şuny çekip bilseň-ä Görogly agam bilen urşup bileň sen. Eger şu ýaýy çekip bilmeseň onda düşüp paşyny Tara ber. Emma bu sary ýaý bir doga bolup çekilýär, şol dogany bilmeseň Bezirgen ýaly pälwanlaryň kyrkynyň güýji birikse-de çekip bolmaýar. Emma ýaňky Bezirgenem bu dogany bilýän eken. Şundan ýaňky ýaýy oýaga alyp, agzyny gybyrdadyp, Ýaýy çekmäge aýlanşdy. Ýaýyň iki başy eplenip şat, şat, şat edip biri-birine ýetip gelýär. Eý, Bezirgen aga, ýaýy bere görmedim, töhmede goýma diýdi. Ýaýy bermedik, onam hatara gysdyryp-da bar, ýaý gerek bolsa ýaýam Kerbalam özüne lazym. Görer yzyndan ylgap öleý, Bezirgen aga beýtme. Kerbalam gelse saňa aýdar. Eý, Bezirgen namart ekeniň. Mert ýigidiň urşup, ýeňip, öldürip atyna ýaragyna eýe bolar. Gelip ölen çopanyň aldap ýaragyny atyna alýançaň seň toprak başyňa zaňňar diýse agyr degmezmi bu geňki saňa diýdi. Oýlanyp durupda be ras aýtdyň-aý şuny. Al-aýt ýaýyňy diýip ýaýy zyňk goýberdi, Kerogly ýaňy sary ýaýy alyp şundan gaýdyberdi. Gijäniň ýarynda ýigitleň ýanyna geldi, ýüzi-gözi Görer ýalydan Keroglyny görenden Sapar gözi aýtdy, Aga, aždar gördüňmi, şir gördüňmi, ýüzi-gözüň ak tam bolupdyr abi. Hany ýylky? Äý, ýigitler, aždar görendenem beter bolduk, şir görendenem beter bolduk. Ýylkydanam geçdik, paždehatdanam, bar zatdan geçip gelýäs diýip, ýigitlere gözläp, Bezirgeniň tarypyny ýigitlere aýdyp, Begleriň Araz çaýynda men Bezirgene uçradym. Bisähet sapar aýynda är Bezirgene uçradym diýip, Bezirgeniň tarypyny beýan kylyp bir bäşgeleme saýtdy. Ýar beglerim garal çaýynda, beglerim garal çaýynda men bezirgene uçurdym. Aleý, men bezirgene uçurdym. Bisähet sapar aýynda zor bezirgene uçurdym, eý, men bezirgene uçurdym. Heý, heý, men bezirgene uçurdym. Derýadan geçdi aýagy, derýadan geçdi aýagy, Galkana meňzär gulagy, galkana meňzär gulagy. Döwlere meňzär syýagy, men bezirgene uçurdym, eý, är bezirgene uçurdym. Heý, heý, men bezirgene uçurdym. Inelleri bar daşynda, inelleri bar daşynda, altyndan jyga başynda. Aleý, altyn jyga deý başynda. Bezirgen 30 ýaşynda, ýaş bezirgene uçurdym, eý, men bezirgene uçurdym. Heý, heý, men bezirgene uçurdym. Gelin begler näden ýagşy, gelin begler näden ýagşy, Maslahat diýgeden ýagşy, bir maslahat eden ýagşy. Keroglaý bir gaýdan ýagşy, men bezirgene uçurdym, eý, är bezirgene uçurdym. Heý, heý, zor bezirgene. Aleý, heý. Heý. Men bezirgene uçurdym, zor bezirgene uçurdym, eý, är bezirgene uçurdym. Heý, heý, men bezirgene uçurdym. ýagşy, maslahaty eden ýagşy, Kerogly aýdar, gaýdan ýagşy diýenden Sapar köze agzyny burnuny eýlä-beýlä towlap başlady. Eý, zaňňaryň ogly, aljagyny alan bolmaly indi. Indi aljagyny alyp alyp bize zat bermäni uçradym, gorkdum, eýtdim, beýtdim diýip sypjak bolýandyr bu zaňňar. Şundan Öwez janyň ýanyna geldi, Öwez jan oglum, bar derrew agaňa aýt, 40 ýigidi bolup, Kerogly bolup gelip-gelip bir bezirgenden gorkup gitsek ejizlik, namartlyk bolmaýamy oglum. Baryp agaňa aýt, her näme-de bolsa şo ýagyň üstüne depel diýdi. Öwez jan gelip aýtdy, Kerogly aga seň özüňmi şu 40 ýigidiň ýanynda, gyratyň astyňda, kesgir gylyç destiňde, Öwez jan ogluň bolup, 40 ha aždar dek ýigidiň bolup gelip-gelip bir bezirgenden gorkup şu ýerden nädip oba ile barar diýdi. Häý, Öwez jan oglum, öz kelläňi öz hakylyň bilen tapjak gepiň-ä däl bu seň ýöne. Gel, bolýa-da, indi sen aýtdyň, indi bolmady. Ýöne orta ýolda gaýtjak diýseň, baryň bir gylyçdan geçýän diýdi. Şundan Görogly ýarag esbaplaryny dakynyp, gyratyny derteňde-berteň eýerläp, gyratyna atlanyp, Görogly we 40 ýigit hemmesi bile gaýdyberdi Bezirgeniň üstüne gaçyp, Bezirgenem gije gelýän wagtynda. Inerleri ýoldan çykaýan bolmaga çenli inerleri ýola saljak bolup ara gykylyk edip, inerleri aýlaýar, emma munuň owazy sesi gelip, 40 ýigidiň Sapar kösäň gulagyna eşidildi. Eý, Kerewli aga, bu daglarda, düzlerde kän gezip, aw awlap, gulan kowlaýardyk, muny ýaly aýlygaç sesleri eşitmedik, aždaryň sesini, şiriň sesini, ne bela bir aýlygaç sesler bar. Heý, Mälim aga, aždaryň-da sesi däl, şiriň-de sesi däl, tap äriň sesi şu, bezirgeniň sesi şu diýdi. Bäý, sesleň aýçyňça bar eken muňa, özi nähilikä? Aý, özünem görýäň häzir diýdi. Gün dogsun. Aýç ýaly gün dogdy, günüň teýinden inerleri bir-birine deň goýup, bezirgen göründi-ow. Inerleriň üstünde köşk gurup, köşgüň üstünde tap dag süýşen ýalak bolup gelýär-dä bezirgen. Muny gören wagtynda Sapar köse aýtdy, Kerogly aga, şu hakykat adamzatmy şu ýa ýasalyp goýlan ýasalmyş bir zatmy diýdi. Adamzat bolanda tap äriň özi şu diýdi. Bezirgeniň özi şu. Bä-eý, aga, seň aýtşyňdan-a kän zyýada ekenmi? Şu ýerden görünmän yza gidibersek nähili bolýar? Al bärden görünmän indi gidip bolmaz, ýigitler indi bizi görendir-o. Indi bärden yza gitseň, bu gezek bärden geçse, ikinji gezek galaň gapdalyndan geçýäbi. Üçünji gezek geçende galaň içinden ýöräp, garnyndan iner ýöredip geçýäbi. Indi yza aýlanmak bolmaýar, ýigitler. Her näme-de bolsa indi muň üstüne gelmesek bolmaýar diýip, Kerol 40 ýigit bilen sürüberdi, emma Bezirgenem Göroglyny gördi-ow. Gyrata atlanyp, ýarag-esbaplaram dakynansoň, güni bilen çakyşyp, gök demir bolup gelýär-ä Kerogly. Göroglyny görende Bezirgenem tisginip gorkdy, Wah, ýaňky çopan dogrusyny aýdan eken-ow. Häý, zaňňaryň çopanyny öldürsem boljak eken-ow, Kerogla baryp ýamanlapdyr-ow. Äý, indi her näme-de bolsa, men bir mert ýigit, batyr ýigit, ölemden soň läşim ýoluň üstünde serlip ýatmasyn. Bir çeträge çykyp, çetde öleýin diýip, inerlerini gyra çete-çete sürüberdi. Emma Kerogly Bezirgene gözläp, ýoldan çykyp barýanyny görüp, Bezirgene garap, Sabaýyň sowuldyň ýoldan gaýt Bezirgen ýol mundadyr. At salar men sagdan, soldan gaýt Bezirgen ýol mundadyr. Bezirgene garap bäşkeleme saýyp duran eken, gör bak näme diýýär. Heý, sabaýyn sowuldyň ýoldan, Sabaýyn sowuldyň ýoldan gaýt Bezirgen boý, eý, ýoldan. Atalar men sag soldan eý, gaýt Bezirgen ow, ýolundadyr. Eý. Bu gün seniň günüň batar bogazyňdan ýar eý, peýkam öter eý, öz ýurduňa läşiň gider eý, gaýt Bezirgen ow, ýolundadyr eý. Ýigitler durmana salar eglenmäkäň ýar eý, seriň alar eý, malyň mülküň maňa galar eý, gaýt Bezirgen ow ýolundadyr eý. Meýdanda goýber men seni tanaman ýar eý, ötdüň meni. Gel pajyň ber ýöre göni eý, gaýt Bezirgen ow ýolundadyr eý. ýöre göni gaýt Bezirgen ýol mundadyr-aý, maňa aýdýamy gara ýere aýdýaň ony ýene. Bezirgen sürüp barýa, Sapar köse aýtdy-aý, Kerogly aga şuňkän gulagy kän eşitmeýärmikä diýýär. Gözüniň görşüniňem ugry ýok, gözi görýän bolanda ýoldan dogry sürüp, bu daga daşa tutulyp barýar, şäli bizi görenok, seň sesiňem eşidenok diýdi. Şu ýerden yza gidibereli aga diýdi. Äý, indi mundan yza gitsem bolmaýar, Märem aga, indi başga bir alajyny edip, mundan ýene pajymyzy anyklap, tam maňlaýa geçip sorap göreli diýdi. Äý, sorasaň sorap gör, na, bermeýän adamdan na zorlap zat alyp bolýarmy diýdi. Gel, sorasaň sorap gör aga. Äý, Kerogly bu gezek gyra saplanyp Bezirgeniň ýaz maňlaýyna geçip, Bezirgene gözläp, menem geldim Çandybilden, gel pajyňy ber Akbeg ogly. At salar men sagdan, soldan, pajyňy ber Akbeg ogly diýende Bezirgenem durubilmäni. Gaňrylyp Kerogla seredip menem geldim Gürjüstandan saňa zat bermen Kerogly. Elimde gaýratym barka saňa git diýrmen Kerogly diýip şu ýerde Bezirgen Kerogly bir-biri bilen aýdyşyp duran eken gör bak näme diýen. Menem geldim Gürjüstandan, Saňa zat bermen Kerogly. Elimde gaýratym barka saňa paç bermen Görogly, Saňa zat bermen Kerogly. Hakykat birden at salar, Eglendirmän seriň galar. Üç ýüz iner bize galar, Gel pajyň ber Akbeg ogly. 40 ýigit meýdan işidir, Gaýgy maňa endeşedir. Bu zatlar Hudaň işidir, Saňa zat bermän Kerogly, Saňa paç bermän Kerogly. Özüm Kerogly bolar men, Senden pajymy alar men. Häzir damagyň çalar men, Gel pajyň ber Akbeg ogly, Gel pajyň ber Akbeg ogly. Ah, mert ýigidiň eý, meýdan beti, Adam öldürmekde kasty, Adam öldürmekde kasty, Bezirgeni ýeke desti, Saňa paç berýän Ah, ýar eý, gel ýar eý, Heý, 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 Bezirgeni ýeke desti, Saňa paç berýän Özüm Kerogly bolar men, senden pajymy alar men. Häzir damaňy çalar men, gel pajyňy ber Akbeg ogly. Mert ýigidiň meýdan messi, adam öldürmekde kasty, bezirgeniň ýeke desti saňa zat bermeýän Kerogly. Aý Mährim aga ýene berjek däl diýip dur-aý. Aý bermejek bolsa näme etjek, aý yza gidibereli-ä. Aý Mährim aga yza gitseg-ä bolmaýar, ýöne özüň bir başgarak bir maslahat berseň-ä, niçik maslahat berýäň? Aý zaňňaryň ogly bir iş başlanda, bir geňeş bolanda ataň babaň meň bilen maslahatlaşyp başlapmydy, gel gel bu gün maňa maslahat sal. Näme maslahatyň bolsa özüň aýt-da özüň ediber diýip. Al onda ýigitler şuny ineriniň üstünden ýere bir ýykyp agdaryp bilsek bolýa şuny. 20 ýigit bolup sagyndan 20 ýigit bolup solundan bir at goýalyň. Gorkuzyp inerinden bir ýere ýykybilsek bolýa diýip, 20 ýigit başlyklaýyn Sapar köse çepden at goýan boldy, 20 ýigit başlyklaýyn Kerogly sagyndan at goýan boldy. Soldan köse 20 ýigit bilen zyňny Alla diýip gykyryklap, şu Gözüni mölerip ýokary galyp, golaýyna gelen wagtynda elini bir aýlan wagtynda ýigrimisiniňem naýzasyny epläp goltugyna aldylar. Beýle ýüzünden Keroglyň ýigitlerem geldi, beýle ýüze-de bir el naýzady, bulaňam naýzalaryny epläp goltugyna aldy. Keroglyň aty baş atman edil ineriň alkymyna baran eken. Şundan Bezirgen ýokarda, Kerogly aşakda, Bezirgen ýokardan, Kerogly aşakdan bir zaman söweş etdiler. Bular söweşip başladylar, özüňe mälim, Aý, müň etseň ýokardaky ýokardaky bolýar-da. Aý, şundan Keroglyň üstüne omzap, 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 zyňdy Keroglynyň üstüne gaňraga-da basdy Keroglyny. Aý, aşak basandan soňam töwerekde naýzaň zarbyna ýykylyp ýatan ýigitlerdenem çöpläp-çöpläp getirip üst-üstüne goýup, iň üstündenem Keroglyny goýup, bogazyna hanjar ýetirip gelýär, ýaňydan bäri paç-paç diýip ýöge düşdüň, häzir janyňy jähennem bazaryna goýbereými diýen diýip. Äý, oňa çenli ýigitlerem üst-üstüne ýatyr, Sapar köse aradan bir ýerden gowşaklyk tapdy. Gowşaklyk tapandan sypyp göterdi Ökjan ara gowşandan soň turan gaç, turan gaç, turan gaç, diňe Keroglyň ýakasyndan ýapyşyp galan eken. Öwezjan gygyrýar, Äý, Mährem aga, aýlara gör, Kerogly agam bir bela alyp barýa. Wah, Öwezjan oglum, şu Arap daňanda 31 taýak dagydan Bozdumanyň toýnagy şu wagt ýaman gatyryp maňa baş atman dur diýýär. Äý dälmäteliň ýanyna barýa jan aga Kerogly agam alyp barýa bir bela yza aýlana weri Öwezjan sen hakylyň tükeden ekeniň. Keroglyny gabyrdadyp biri basandan soň baryp biz ony alar ýaly biz kim bolduk diýip bularam bizi berýä. Emma Bezirgen Keroglynyň ýakasyndan tutup bogazyna hanjar ýetirip gelýä. Kerogly aýtdy eý Bezirgen aga bir dur diýdi. O zamanyň batyrlary bir-birini diňleýän eken. Hawa, biri geplände beýleki diňläp garaşýan eken, gepleşende-de gezekleşip gepleşýän ekenler-dä, hemmesi deňine gepläbermeýän. Emma al dur, Bezirgen aga, han durdum, näme aýtjak zadyň bar? Al Bezirgen, sen häzir meni öldürseň men-ä ölenime birem gynanamok. Sen ýaly bir mert ýigidiň, batyr ýigidiň elinden ölsek bize ne arman. Ýöne men ölenime gynanmaýan. Men ölsem, yzymdan ne ogul, ne gyz, oguldan, gyzdan galjak nam-nyşan perzendim ýok. Men bir atadan ýeke ýigit men. Sen meni şu ýerde öldürseň, meň şu ýerde tohumym tükenýär, onsoň Yzym ýitýä meň, men bir şoňa gynanýan diýen wagtynda Bezirgen ikiýüzli hanjary patda ýere gaçyratdy. Keroglynyň golundan çekip turzup, Eý, Görogly aga, sen bir atadan ýeke ýigit bolsaň, menem seniň ýaly bir atadan ýeke ýigit. Meniň seniň adyňy gaýybanadan eşidip, adyňa aşna bolup ýördüm. Şu Kerogly ýaly mert ýigit bilen, Kerogly ýaly batyr ýigit bilen Bir sataşyp bolmazmyka, şunuň bilen dosty-dogan bolup bolmazmyka diýip, ömür arzuw edip ýördüm diýdi. Kerogly aýtdy, Al, Bezirgen aga, onda seniň gökdäki dilegiň ýerde gowuşdy. Menem seniň ýaly bir batyr, mert ýigit bilen bir dogan bolup bolmazmyka diýip arzuwda ýördüm. Iki bolup oturaga-da şu ýerde kyýamatlyk dogan okaşdylar, Kelamyllany orta goýup dogan okaşdylar iki bolup. Seniň başyňa agyry iş düşende men gelmeli, meniň başyma agyry iş düşse sen barmaly. Iki bolup, gowy dogan bolup al indi Kerogly aýtdy, Bezirgen aga hany meniň ýurduma, meniň ilime gitmesek bolmaýa diýdi. Al Görogly bu durşuma men seniň iliňe-de baryp bilmen, ýurduňa-da baryp bilmen, häzir meň ýanymda sowgat salam ýok, men söwda gidip barýan. Yzyma gelen wagtymda Öwezjan ogluňa 40 ýigidiňe, Perizadyňa Gülşirinjana, Agaýüz perizada özüňe, Emma hemmäňe baş aýak serpaý alyp osaň Çandybile halat serpaý bilen geljek men diýdi. Köp ýalbaryp durandan soň gep bolýa onda aga pylança wagta men gelýän diýip bular gepleşip gaýtjak wagtlarynda Bezirgen goltuk kisä elini urdy, söwdagäriň kisesi-da özüňe belli, bir gaçawuş teňňe eli diýip çykdy. Al Görogly aga şuny al diýdi. Ýa Bezirgen indi men senden senden teňňe tylla alsam, indi men seniň bilen dogan bolup senden paý-zekat alan ýaly bolýa, munyň alyp bilmen men diýdi. Ýa Görogly, men muny paý-zekat diýip berip durama, men muny doganlyk üçin, doganlygyň hormatyna berip durun diýdi. Äý, bir adam al, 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 al diýip elini uzadyp dursa näme, oturyp bolýamy? Keroglam aýtdy, Äý, bolýa, indi doganlygy orta goşduň. Indi almasam bolmaýar diýip, ýaňkyny alyp balam Keroglam muny kisä urup, Bezirgen bilen hoşlaşyp, gaýdyberdi, gelip bir depäniň aňyrsyna geçse, 40 ýigit ülker ýaly bar bir ýere üýşüp dur. Eý, Görogly aga, näme boldy, ha näme boldy? A näme boljakdy? Üstüňe minara gaýdan ýaly bolup bir bela gaýtdy aýagyny. Häý, ýigitler gaýdyşyna gaýtdy, ýöne daýaw adam köwek bolýan eken ol. Bir bada bir haýbaty bolýan eken-de, soň güýji bolmaýan eken oň. Aý, meni bir bir üstüne. Ýykylan ýaly boldy üstüme soňundan almyny gaňryp basyp men bir urup başladym ýigitler bir iki gezek urmaka haslap galdy diýdi soň men muny urup zordan menden ýalbar ýakar bilen teňňe tylla berip sypdy diýdi. Ine aman men bolsam olam teňňeler diýip ýaňky teňňelerden görkezýärler. Ýigitler ýerli ýerden wah ýaňy gitmeli ekenik öldürmeli ekenik hä öldürmeli ekenik. Ýörüň öldüreliň, mallaryny süreliň diýip barýar Kerogly aýtdy, Äý, duruň ýigitler, nirä barýaňyz? Bezirgeni öldürjek, mal-dünýesini sürjek. Äý, duruň how ýigitler, men oň bilen dogan bolup gaýtdym ahyr. Äý, dogan bolsa, seň bilen dogan bolupdyr, äý, sen dogan, äý, durawer, durawer, how ýigitler, teňňe tylla bereýin diýip, garaz ýaňkylary aldap-ogşap teňňe tylla berip zordan yzyna aýladyr. Şundan gaýdyberdiler, Çandybile gelibersinler. Emma Görogly beg şol gelip beren ýerinde dagyň eteginde ýaşaýan Zeýnel kempir diýip bir kempir bardy, dagyň gowagynda bir çatmada ýaşaýar eken. Bir wagt ötende-geçende awa şikara çykanda Kerogly muň bilen ene-ogul bolan eken-dä. Bu Zeýnel kempir diýen kempir Hüňkar patyşa tarapyndan ugradylan şum kempir eken. Ýa Göroglyny Bezirgene öldürtmek üçin, ýa Bezirgeni Görogla öldürtmek üçin ýörite goýberilen kempir eken dagy. Emma Keroglyňam bu zatlardan habary ýok, emma gelaga-da, kempiriň çatmasyna gelip, Essalawmaleýkim, mamajan, şeý diýdi, Waleýkimessalam, guzym diýip, töwerek daşyny ýassykdan dolduryp ýatyrýan kempir. Eý, guzym, näme hyzmat, näme iş bitirip gelýäň? Eý, mamajan, işiň ulusyny bitirip gelýän, näme iş bitirdiň, oglum? Bezirgen bilen dogan boldum. Diýenden, kempir oturan ýerinden agdarylyp arkalinçe gaýtdy. Ýerinden turup, buduny şapbatlap, ýüzüni ýyrtyp, saçyny ýaýyp aglap başlady. Wah, oglum ýurt gitdi diýsene! Ogul olja, gyz ýesir boldy diýsene! Perizat elden gitdi diýsene diýip, şu ýerde ýaňky kempir ala gykylyk edip töwerek daşyny tozanlap barýar. Emma Kerogly aýtdy, Eý, mama jan, näme boldy ahyry? Anyklap aýt, näme bolanyny men saňa saz bilen aýdyp bereýin diýip, burça söýegli duran on sekiz perdeli gyzylbaş dutaram bar eken, dutaryňam Hawa, Ennam jan tozanam basyp giden ekeni. Dutaryny alyp, tozanlaryny kakyşdyryp, dutaryň kädini bir duşmanyň arasyna ýerleşdirip, Kerogla garap, Ol kapyr atlynyň ygrary bolmaz, gelse ýurduň harap eder bezirgen. Onuň bir sözünde durar bolmaz, gelse perizadyň alýa bezirgen diýip, bäş keleme saýyp duran eken, gör bak näme diýen. diýrler meniň adyma, ol kapyr ýetmegeý göwni şadyna. Ýaýyň oky deggeý ýetsin dadyna, gelse ýurduň harap eder bezirgen. Gelse perizadyňam alýa bezirgen, Görogly oýlanyp otyr. Emma näme diýse-de ýaman görjek däldi. Şu gelse perizadyňy alýa diýen ýeri ýaman agyr degdi-dä Kerogla. Ýigitlerem ýerli-ýerden aýtmadykmy, aýtdyk-a-da. Ýaňy öldüreli diýdik, sen etmediň. Öldürmelidik-de öldürmelidik bolşuberdi. Keroglynyňam oturan ýerinden gaty göwni bölünädim. Şundan ýigitler bilen yza aýlanyp gaýtdy gelen ýerinde, Janym edýän işim rastmyka, galatmyka? Oýlanyp gelýär gelen ýerinde ýigitlere aýtdy, Aý ýigitler, men her ne-de bolsa onuň bilen dogan boldum. Indi gözüne görnüp öldürsem-ä namartlyk bolýar, men bukulyp öldürmesem bolmaýar-a diýdi. Emma aňyrdan bezirgen gelýär, Keroglan bärde bir uly daşyň arkasynda geçip durup, Sary ýaýynam golyga alyp, bir oky daşyň üstünde goýdy. Bir oky dişi bilen mäkäm gysdy, bir okam sary ýaýa dolduryp, Bezirgeniň gelen ýoluna çykyp garaşyp duruberdi. Aňyrdan Bezirgen gelýär, dörtünleri bir-birine deň goýup, üstünden köşk gurup, köşgüň üstünde döşünem açyp, her kimem tapsa menmenlikden tapýardy, Bezirgenem ýöne menmenlik edip gelýärdi. Bu dünýäde bir gorkynym Göroglydy, indi Görogly beg bilenem dogan boldum, indi maňa ýalançynyň ýüzünde adamyň elinden ölüm ýok diýip menmenlik edip kä ukuda, kä oýa meýmiräp gelýärdi dagyň sergin howasyna. Keroglan raz keýmir oky sary ýaýa dolduryp, bat bilen çekip golaý geldi. Atsammykam, atmasammykam diýip oýlanyp dur. Oňa çenli Sapar köse gygyrdy, Eý, aga, golaý geldi, atýan bolsaň at-da, näme bir zatlar okap atýaň diýdi. Oňa çenli Kerogly bat bilen çekip goýberdi, ýaýy baryp çenlän ýerinden birinji ok çep döşüne baryp sanjyldy. Hyklap ýetişmäkä ikinjinem goýberdi, oňa çenli üçünji okam goýberdi ol. Emma üç okam Bezirgeniň çep döşüne sanjylyp ineriň üstünden tap minara gaýdan ýalak bolup gaýtdy o Bezirgen gara gana boýalyp. Ýatan ýerinde bir ah çekdi, Kimde-kim maňa ok atan zalym kim bolsa, eger şu wagt eger boýnuna alsa, bir çemçe ganyny geçsemem geçerdim. Bolmasa meniň Görogly diýen agam bar, seniň tohumyňda, tijiňde, kowum-hyşdyňda hiç zat goýmaz diýip, gara gana boýalyp ýatan ýerinden elinde saz bolmasa-da dilinde söz. Bimahal geldiň ýanyma, her bir başda ölüm bardyr. Boýadyň gyzyl ganyma ýalňyz başda zulum bardyr diýip Bezirgen ýatan ýerinde bir nama aýtdy diýip gürrüň berdi. Orta ýol deý kazam bar. Orta ýol deý kazam bar. Kerewlätli adam bardyr, Aga Ýunus ýeňňem bardyr, Aýsoltan ýeňňe. Siňlim bardyr. Aga Ýunus eý, ýeňňem bardy, Aýsoltan gelin uýam bardy, Aglap gelse kimim bar. Armanda öldüň Bedrigen dogry gelseň göterdim gan. Ganymlarga ahyr zaman orta ýolda kazam bar. Aglap geljek kimim bar Aga Ýunus ýeňňem bar Aýsultan uýam bar diýip emma bu namany aýdyp duranda Kerogly ýalňyşan ekenini şo wagt bildi-ow. Emma soňky puşmandan peýda bolmaýa Görogly Gözde ýaş, aglap bu namany gutarýança Bezirgeniň ed-dil alkymyna gelenini özi bilmän galypdam. Emma Kerogly şu gelşine, Eý, Bezirgen aga saňa ok atan öz doganyň dämi, öz Kerogly agaň dämi? Ýaňky kempiriň aýdan sözlerini ýekän-ýekän gaýtalanda Bezirgen bir ah çekdi. Wah, şo zalym kempiriň ikimizi duşman etmek üçin Hüňkär şa tarapyndan ugradylandan meniň habarym bardy, sen bihabar ekeniň-ow. Indi ikimiziň duşman bolup galanymyzdan hiç peýda bolmaz, Kerogly. Indi, häzir ikimiz duşman bolup galsak-da peýda bolmaz, men seniň bilen doganlygyma galaýyn, ýöne meniň üç sany şertim bar. Şo şertlerimi berjaý kylsaň, men kyýamatda-da seniň bilen dogandyryn, senden yrzadyryn, Kerogly. Eý, Bezirgen aga, näme şertiň bolsa aýdaweri, diýip, Görogly Bezirgeniň agasynyň emma boýnundan gujaklap, Bezirgeniň başyndan sypap, Kerogly beg Bezirgeniň kellesini dyzynyň üstüne goýup, maňlaýyndan sypap aglap otyr-da, Eý, Kerogly beg, ozal-a bir batyr ýigit men, mert ýigit men, ölemden soň läşim ýoluň üstüne serlip galmasyn. Meni bir çeträk ýere çykaryp, il hatar edip, o topraga duwla meni. Ikinji şertimem, meniň Aýsoltan diýip siňlim doganym bar. Şonuň Garahan Töre diýip Hind şäherinde duşmany bar. Garahan Töre duşmany meniň diri wagtymda galamyň gapdalyndanam geçip bilmezdi. Meniň ölenimi eşitse meniň siňlime gün bermez. Ikinji şertimem Garahan Töre duşmany dep kyl. Üçünji şertimem Görogly beg öz sazyňy özüň eliňe alyp, özüňi namart edip, meni mert edip, bir nama aýdyp ber, ozaň men senden razy diýen wagtynda Kerogly Bezirgen agasynyň Maňlaýyndan sypap, Eý, aga, seniň üçin şertiňi häzir aýdyp bermeýän men. Sen ýaly är, sen ýaly goç ýigit, sen ýaly mert ýigit ýagty ýalança gelermi? Diýip, şu ýerde Bezirgeni taryp edip, Ugrap geldiň Gürjüstanyň ilinden agalar agasy begdir Bezirgen. Gürjüstan iliniň hany, soltany, daglaryň arslany şiri Bezirgen diýip, özüni namart Bezirgeni mert edip, Kerogly Bezirgeni taryp edip, bäşgeleme gaýtdyk görmek näme diýip. gapyldy wah eý, gapyldy. Göz ýaşlarym eý, gana doldy eý, Bezirgen, Bezirgen gel eý, Bezirgen. Egnine geýipdir symrydyn gurky bel eý, Başyna sanjyldyr bir daşy berki we eý, gelin berki. Kerewlaýdyr doganlygymyň erki, bir kempir kast edip bizde. Hä, bezirgen we eý. Egnine geýipdir symyrdan berki, Başyna sanjypdyr bekdaşy berki, Görogly beg doganlygymyň erki Duşmanlar kast edip üzdü bezirgen diýdi. Bu namany aýdan wagtynda Bezirgen al indi Kerogly aga men senden yrza. Indi kyýamatda-da men seniň doganyňdyryn indi oky çek meni mundan beter gynam indi diýdi. Indi men senden razydyryn diýen wagty Görogly Bezirgeniň döşüne sanjyly üç sany oky iki eli bilen mäkäm tutup, gözüni ýumup Ýa Huda diýip oky çekdi, ok çykdy Keroglyň gözünden ýaş paýrap gitdi. Bezirgeniň janam çykdy. Şo wagty 40 ýigit ylgap geldi ýanyna, Eý, nätdiň, Kerogly, nätdiň-de, nätdiň? Eý, ýigitler, namartlyk etdik. Biz ýaly muzdur, biz ýaly namart bu ýalança gelmegi. Eý, indi näme etjek bolýaň muny aga? Eý, indi muny eltip Çanymilde gowy edip jaýlamaly. Yzrakdan ýigitleň biri aýtdy, Eý, atasy-babasy şuny ýaly bir işiň gutarsa işläp beýmiň, gabryny gazjak bolsagam-a üç-dört gün gezmeli bolýas bizi. Sapar köse aýt. Kerogly gaňrylyp seretdi, köse aýtdy, Eý, şu wagt şu Görogly näme diýse ediň-ow, şuň gözüne serediň, men muň gözünden bilýän, häzir şuň aýdanyny etmeseň, Bezirgen bilen goşup birki sanyny gömeýin diýdi. Emma şundan näme Bezirgeni münüp gelýän inerine ýükläp alyp, Çandybile garşyn alyp gaýtdylar-ow. Şol gelşine Çandybile gelip, Agöýli Perizadyň oturan ak otagyna gelip Görogly beg içerik girdi. Keroglynyň ýüzi-gözi gara ört. Muny görenden Perizat bildi gowulyk däldigini. Eý, Görogly, näme işler bitirip geldiň? Perizadym biz ýaly muzdur, biz ýaly namart, bu ýagty ýalança gelmegeý diýip perizadyna gözläp, sözüm aýtsam perizadym namart Kerogly men boldum. Hak gara kyldy ýüzümi muzdur Görogly men boldum. Dag içinde kowdum, ýetdim, ýaka bir ýan çaldym, tutdum. Özüm dogan boldum, özümem sütem etdim, namart Kerogly men boldum diýip bäş keleme aýtdy. Bolma, weýdan eý, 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 ah! Kerogly panyga geldim, Her dünýeden ötendim bildi ýok, ýaly, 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 ýok, ýaly. Bir şum kempir sebäp boldy, eý, namart Görogly men ol, men hä ýandym, köýe ýandym, menden betere ýandym eý Garry, eý, eý, ho, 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 ho. Hä menem ýandym, eý, senem-ä ýandyň, menem ýandym, eý, senem-ä ýandyň. Menden-ä beter, menden beter, Sag bol. Her ogly panyga geldi dünýeden öteninem bildi. Bir bigünä ýyldyz süýni bir şum kempir sebäp boldy perizadym biz ýaly namart biz ýaly muzdur ýalança gelmegey. Wah Kerogly men owalda şu ikiňiz bir dogan bolsaňyz yklymda älemde siziň öňüňize geçjek duşman bolmaz diýip bir arzuw edipdim siziň dogan bolmagyňyzy indi boljak zat bolan eken. Indi näme etjek bolýaň? Aý, men kelebiň ujuny ýitirendirin, perizadym, näme etjegimi bilemok. Näme etjegiňi bilmeseň, birinji baryp şol şum kempiri öldür. Ýene-de bir topar adama sebäp bolar ol diýdi, ýagşy adamlara. Birinji şo kempiri ýok et diýdi. Aý, baryp kempiriň saçyndan süýräp getirip bazaryň ortasynda tyg oturtdy ýaňky. Her öten-geçen ýaňka daşyňy ötüber, şuny ýaly iş etseň diýip. Emma perizadyň ýanyna geldi, perizadyna Kerogly aýtdy, al. Indi nalaç etsem kam Bezirgeniň malyn dünýäsini. Bezirgeniň malyn dünýäsini şo durşuna eltip Aýsoltan doganyna tabşyr. Özünem wagty egleme. Bezirgeniň maly zekatly maldyr, zekatly mal ýurduňda kän dursa başyňa bela getirer, çakganjak atlydygyny tabşyr diýdi. Bezirgeniň özünem gowy edip jaýla, üstüne gümmez galdyr altyndan tug dik. Aýçaly Bezirgeni gowy edip jaýlap üstüne gümmez galdyryp. Bezirgen agasynyň mallaryndan on sany gyzy Sapar Köse baş edip bulary Gürjüstan ýurduna garşy ugradyp goýberiberdi. Bular Gürjüstana gelibersinler ýolda gelýärkä ýigitler aýtdy al indi näme maslahat berýäňiz? Al Mährem aga nädip barýas? Äý nädip barýas nädip ony ýaly sorag gerek däl bärde bir etjek zadyň iki eliň ýüzüňe tutýaňda gala gireňde eý-waý Bezirgen aga diýip gygyryberýäň başga plan edip barýas diýen alaç ýok oňa diýdi. Äý, şundan derwezeden içerik girenden, iki elini ýüzüne tutup, on sany ýigit deňine, Waý, Bezirgen agam-eý! diýip, uly il sesine gygyrdy. Aýsoltan gyz köşgi eýwanynda otyrdy, bir aýlyga ses eşidildi. Ylgap daşary çyksa, bir topar tüýsi bozuk, tüýsi bozuk adamlar, gapdalynda Bezirgen agasynyň mallary, gyzam gyşarmany Bezirgen agasynyň mal-dünýäsi, hemme zady dur, ýöne diňe Bezirgen ýok, gapdalynda bir topar tüýsi bozuk dur gapdalynda. Aýsoltan gyz essinden gitdi, muny görüp bir zamandan özüne gelip, şundan Sapar Kösäni ýigitleriň içinden kähudarak gördümi? Sapar Kösäni ýigitleriň içinden imansyzrak gördümi? Kösäniň maňlaýyna geçip Aýsoltan gyz boýnuny burup, Gurbanyň bolaýyn eziz myhmanym, mallaryň eýesi Bezirgen hany. Size pida bolgaý bu şirin janym, bu tagtyň, bu mülküň, başymyň eýesi jan agam han diýip Aýsoltan gyz aglap agasyny sorap bäş kelime aýtdy. daşyndan. Men aýra düşdüm şuňkar guşundan, Malymyň eýesi Bedrigin hany. Meniň agam şol ýerlerde öldümi ýa öldümi? Sarylygym gyzyl meňzi soldumy? Ýa ýa dilde mazar bolup galdymy? Bu mülküň eýesi Bezirgen han eý. Aýsoltany dirileri meniň adyma. Gele adyma, eý, gele adyma, Bir ahursan älem ýanar oduma. Ýaradan Züljelal ýetiş zadym eý, Mülkümiň eýesi jan agam hany. Gele malym gel konagym eý. Ýar agalar men gurdy gördüm, ýar ýerinden durdy gördüm, men aglaman kim aglasyn ýaňňal aýylan ýurdy gördüm. Merde bar ha merde bar mertler göçen ýurda bar, Ýok diýip tilkä barandan azam bolsa urda bar. Ýenäniň ýenesi bardyr, kölleriň konasy bardyr. Öýüne baryp gepleşeýin diýse bir şortumşuk enesi bardyr. Agaç agaja bakar, arasyndan suw akar. Täze kempir gözläp dur halyby könüne kim bakar. Nermaýa düzde galdy, ýüküm Töwrizde galdy, gyjak synam dert apardy, dermanam gyzda galdy. Halky gulan sary geçi ekin gulala üç bolar. Bagşy mundan kän aýdyp otursa göreş wagtam giç bolar. Men seniň derdiň ýanyjy boldum, ýa seniň yşgyňda köýüji boldum, ýanyjy boldum. Özüň goýammasaň goý diýjekdä. Al ine näme Bezirgen agasynyň mal-dünýäsini tabşyryp, Kerogly näme Bezirgen agasynyň şertlerini bitirip Aýsoltan gyzyňam duşmanlaryny dep kylyp, Taýmaz beg diýip bir ýigidi bar eken Aýsoltan gyzam Taýmaz bege alyp berip, 40 gije-gündizläp toý-tomaşa berip, ajy nan berip, ýalaňaja don berip, at çapdyryp, altyn gaba atdyryp, toý tutup, duşmanlardan arlanyp Kerogly maksat-myradyna ýetmek bilen ýagşy etgeý myrady ýaman gasyň özi o dogap näme boljak hemme etgeý myrady. Şu oturan uly çemmäň maksat myradyny Süleýmanyň tagtyny pygamberyň bagtyny berip, gelniň aýagy uçup hyzmaty buýrup, agtyk, çowluk toýlara Hudaý ýetirgeý. Aý bu dessanlaň götünde durubilseň dessan-da. Aýtmaga bagşy. Peýdasy ýok. Alış. Näli? Bir otura ber. Hadi otur. Otur. Birinci aşkın birinci. Hemen gelme birini gelin. Hadi yürü. Gel. Ben uğraşayım bak. Ben uğraşayım. Ben uğraşayım. Yolumuz haydi. Başa görürsün. Ya onu gel. Ya kızlarlı var. Allah bilen Mağdat, iki gün evet, bırak. Çoğu ver. Bilen şöyle, bir Hastaneden bir de bir aldı. Yıkılan aydın adını, şimdi yıkılan. Hadi oturun. Haydi bir, birinci haydi. Birinci ne ne ne. Ya ya koy hımır hımır hımır. Yıkan mı? Yıkan başka da. Gök bağlı gök bağlı. Al ben. Bırak Karahat aktı borcu. Böyle böyle de böyle. Aç kahanı soğuluyor. Kahanı yeni yıkılıyor abi. Akmyrat şunda oňaýly oňaý bolmaýar. Şu wagtda bol. Çakaldaş. Akmyradyň arasy da gapdal däkä. Karahat çakılış. Çek çek çek. Çünkü geldi. Onu gerçi o kadar ya. Gel cevabı duacı gelir ha. Nereye ayla ayla o zaman. Yine yine de hadi. Gel palvarla gelin gelin palvarla. Gel palvarla. Gel. Yer katı degme Gel dördüncü, dördüncü. Zaten yoldaş yok mu? Her yoldaşın 10 milyon değil mi? Gel. Hani yerli oğlu diyor. Böyle böyle. Ha gelin yok mu? O bile diyor. Hani işte, hani işte. Hani. Arma, arma, arma. Arma, arma, arma. Ne bilmiyorum ne ne. Armali öyle mi? Armali koyardık. Böyle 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 böyle. Ay gördün.